Mehman dostlar, ähliňizde salam. Bir näçe wagt mundan habar berişim ýaly şu wagt Chicago'da ýerleşen Illinois şäherinde Kevin McAllister ýani Ýeki öýde filminiň düşürilen ýerine geldik. Kevin'in öýüne. Birazdan öýüňdaş töwreni gedirjek. Öýe başlamadan odol gysgaça kino barada aýtyş geçeli 1 minut. Yani Kevin McAllister yani Ýeki öýde filmi 1990-njy ýylda düşürilýär we tematik komediýa. Bundan başga 11 yaşında bolýar şu wagt, yani oyunçunyň ady Macaulay Culkin 11 yaşında we iň ökde erkek oyunçu diýen ady kim dalaşkar bolýar. Bundan başga film 90-njy ýylda düşürilýär. Oktyabr aýynyň 16-synda 1990-njy ýylda sinemalara ýani halka ýetirilýär. Bundan başga film düşürilmesi üçin 18 milyon dolar sarf edilýär. Yani yatırılýar pul şu filmin düşürilmesi üçin. Ve girdecisi 476 milyon 684 bin 675 dolar. Ve şu wagt içinde dünya yüzünden film girdeci getirmekle intiham devam ediyor. Bar daha düşürler oyuncular esasında Macaulay Culkin yani ählimiz Kevin diýip tanaýar. Düşürlen öýü. Onda ählimiz birlikde tomoşa edelim. Öýüňde şeýle öýde gelenler var, 2 tane it gördüm. Başka it göçüp gören adam yok. Turistler suratı düşük gitýärler. Bundan başka öýüň içinde guruş gitýärken ýagnan var bir näçe zatlar gördüm. İşgärleri. Öýüň içine girip bolan noktasında da var. Arka tarafı adyňda düşýärmi? Şu akça yer. Tak. Gary ile Maria'nın baryan yeri. Arka kapıdan geri alır. Bu manşunun ýaly das töwregi. Ýöneköy öýler ýaly. Ýöne esasy aýratynlygy Kevin filmiň şöyle düşürilmegi. O ýerde düşürilmese ol jaý meşgul bolar. Men şunun ýaly dostlar. Ýöne filmde şudaşyndan kyrym ramka yok. Bilýäňiz. Bunu sonradan gelen mihmanlar has öýe girip ýani bermesinler diýip goýulana meňdeýär. Öýün görnüşi şunun ýaly. Köçe. Beýle. Bir de orası. Kevin'in filminde it bardymy ýa ýokdumy? Ama şunun ýaly olsa içeri girip bolana oken. Ýaksam girmek istik. Şunun ýaly. Kevin McAllister'de. Dostlar, onda gederencimiz devam edýän etip bolsa beýleki ýerlere de arkançylygyna geder. Kanala agzap bolmagy, dostlarymyzla paýlaşmagy unutmaň. Janyňyz sag bolsun.